Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Ýirmedinji ýylyny Türkmenistanda Matumuly Pragynyň şygryýet güni bellenilýär. Onuň özel her ýylyň 18-nji maýyna Konstitusiýa güni bilen bilelikde bellenilýän Matumulynyň şygryýet güni 2017-nji ýylda Konstitusiýadan daşlaşdyrylyp medeniýet we sunugy değişiklikleriniň güni bilen bilelikde bellenip başlandy. Soňky 2 asyrdan gowrak wagt bäri türkmen halkynyň umumy hakydasyny, aňyny we ruhuny ornan onuň türkmençe dünýä garaýyşyny we türkmençe gödüýetimini kemala getirmekde aýratyn missiýany ýerine ýetiren beýik akyldar, görnükli şahyr hemde milli ilhamyň gözbaşy Matumuly Praga agdy birligiň we jewitligiň öçmejek şuwlat hökmüni türkmen halkynyň taryhyna öçmejek ýyl galdyrdy. Ýöne barıp geçen asyrdan başlap onuň işleriniň töweregindäki jedeller köpelmese azalmady. Kimler onuň käbir goşularynyň ýoýlandygyny, täzeden ýazylandygyny ýa-da onuň düýbünden ýazmadyk fetirleriniň Praga daklandygyny öňe sürdi. Belli suretkeş Ayhan Hajyýewiň çeken Matumuly portretiniň esasyny türkmen halkynyň hyýalyna janlanýan Pragynyň daş sypaty garaşdyryk ýyllaryna üýtgedildi. Onuň Hajyýewiň portretinäki baş gaby çykaryldy. Oňa derek Matumulynyň heýkellerine we suratlaryna sel oturduldy. Onuň garaşdyrylygyň ilkinji ýyllaryna Konstitusiýa güni bilen bilelikde bellenilýän şygryýet güni Konstitusiýadan daşlaşdyryldy. Hatda onuň türkmen paýtagtyna kök salyp mesken tutan meşhur heýkelini şäheriň çetine göçürmek tagallar edildi. Ýöne erkin pikirli ýazyjy şahyrlaryny onuň başyna oturdulan täze selläniň ne de onuň heýkeliniň şäheriň çetine çykarmaga finanşyk edilmeginiň ne de onuň şygryýet gününiň konstitusiýadan daşlaşdyrylmagynyň beýik akyldaryň milletiň ýüregine tutan münasip ornuny täsir edip bilmejekdigini aýdýarlar. Dünýä türkmenläriniň bu sany Matumuly Praga baradaky gyzykly söhbetdeşliklere önükdirýär. Gepleşigimizde beýik akyldaryň erkin türkmen jemgyýetini bina etmekde bitiren işleri galdyran ýyllary barada gurrun etmek üçin Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we Feýinçi Hudaýberdi halyny çagyrdyk. Hudaýberdi häzirki zaman ölçegleri bilen syn edilen Matumuly Pragy raýat aktivisti bolup durdyýmaga esas barmy? Ol goşgularyny we hereketlerini adam hukuklarynyň aladasyny edipdir, halky jewitslige we agdybirlige çagyrypdyr. Çok garaşdym, aja beýýam gelmedi diýip jewitlik arzuwlapdyr, milli jewitlik arzuwlapdyr. Bu arzuwlardan onuň syýasy ihlasy we syýasy ilhamlarda pikir ýöredip, raýat aktivisti bolmak bilen bir hatarda, görnükli dana, parasatly, şahyr, akyldar bolmak bilen bir hatarda ol syýasy liderin bolup durdyýmaga esas barmy? Elbetde, sebäbi Matumuly Pragy olaryň her ýeri diýmekden hasy korrakdaky durýan şahsiýet, ol ören şuň durmuşyň dähli meselelerini öz içine alan, şol bir wagtyň özünde türkmenleriň umumy döwlet bolmak, bir bütöw döwlet bolmak, ol döwletiň nähilrak bolmalygy barada gaty şuň pikir ýöredip bilen adam özüm Matumulynyň şol arzuwlaryna häzirki günde de ýetip bolanok. Ilki bilen türkmen binasy diýen goşgyny alyp görsek, onu eger şol erkin bolsa, ol türkmen binasy ýagny türkmeniň bir döwleti bolup biler diýip aýdýar. Erkinligi baş planda oýa. Şoň bilen birlikde şol erkinligi gazanjak adamlar barada da durup geçýär. Ol öz döwrüne şeýle bir öňe saýlanyp duran adamyň göze iýilmeýändigini aýdýar. Kim görüpdir koý içinden gurt dörer diýär. Kim görüpdir goýunyň içinden gurduň dörejekdigini diýär. Şoň bilen birlikde ýene şol erkin döwlet meselesine gelsek, ol Nowşirwan döwrüni arzuwlaýar. Nowşirwan padşah döwrüni barp ýatan bir adalatlyk ýa-da ideal ýokary görnüşler bolmasa da onuň özü öz territoriýasyny padşahlygyny berkitmek üçin töweşler alyp barpdyr. Ol görüşipdir. Ýöne Nowşirwan döwründe bir erkinlik bolupdyr. Olum adam nerede ýaşasa da ol erkin bolupdyr. Aýdaly bir çeşmäniň boýununa bir suw çykyp duran ýerde aýdaly bir 5-6 maşgala ýaşaýan bolsa ýa-da bir maşgala ýaşaýan bolsa, hiç kim şonuň mülküne diýip bilmändir. Ne Nowşirwanyň şol taraplary beýik bolupdyr. Nowşirwan adamlara gazanç etmäli, öz gün güzeranyny aýdamaga şert öretmek üçin näme iş edýän bolsa, şol işine täsir bermezligi öz resmilerine tabşyrypdyr. Bizim häzirki döwrümizde de şol şertler, şol erkinlikler ýetmeýär. Matumuly şoň bilen birlikde ýerli hanlaryň has
çakdan çıkýandygyny aýdýar. Meselem Göklen hany hadis çakdan çykýar. Inni onun bilen näme bolsa görülsün, on garşysyna durmak gerekdiğini ýaly pikirleri öňe sürýär. Şolar ýaly pikirlerde ol jemgyýetçilik pikirlerini ilerledýär, ýagny jemgyýetiň aktivligini güýçlendirýär. Şonuň üçin Magtumulynyň zirkasyndaky ýurt, döwletlilik hem adam hukuklary, adamyň mertebesi baradaky pikirler gatwyr ýetilik bilen, durmuşy şertler bilen öňe sürilýär. Onun haýsy işleri şol döwrüň jemgyýetçilik şertlerini, şol döwrüň şertlerini öwrenmäge ýardam berýär, Hudaý berdi. Bir yerde aýdyp otursaň iş kän, Magtumulynyň aslında ähli işini öwrenmeli. Her bir eserini. Meselem bilki bilen aýdaly şol ýurdun garaşsyzlygy barada. Türkmen halkynyň täze dörejek döwletiniň garaşsyzlygy barada. Bizim bilişimiz ýaly Şowdurhan ýaly serdarlar Awganistandaky Ahmet Şahdan ýardam isläp gitmek isläpdir. Ýagny türkmenleri kaýsy da bolsa bir beýik halkyň bir kuwatly serdaryň ýardamyna görmek isläpdir. Ýöne onuň ýörüşi başa barmandyr. Şowdurhan üçin diýen eserinde bu meseleler bolýar. Şonuň bilen birlikde häzirki Türkmenistanyna da biz ol bilen Moskwadan ýardam isledik. Bizim şan çyrağımız, bizim çyrağımız, bizim ýol görkezjimiz Moskwa hem şol ýerde oturan serdarlar diýip düşündik. Hem şonu öňe sürdük. Garaşsyzlykdan soňky ýyllarda Türkiýany öňe sürmeklik ýa-da başga bir döwleti öňe sürmeklik ýoň boldy. Ýöne şu işleriň netijesiniň başa barmaýanlygyny, ondan halk köpçüligini, beýde bir peýda gelmeýänligini Magtumuly aýdypdyr. Şu meselelerde Magtumullyň sapa almak mümkin. Döwrüň şertlerine göre, häzirki döwrüň şertlerine göre global dünýäde ykdysady gatnaşyklary ýoly goýmak üçin, ýani feodal gatnaşyklary ýoly goýmak üçin halkyň durmuşyny, ýaşaýyş durmuşyny üpçün etmek üçin bolup bilermi? Magtumuly muňa garşy çykypdyr diýýäňim Hudaý berdi. Yok, Magtumuly kimdir birini arka saýynmak meselesine garşy çykýar. Kimdir birini arka saýynmak, kimdir birini lider hökmünde, milletin öň başçysy hökmünde saylamak meselesini, onda da daşary ýurtda turan birini şeýle derece saylamak meselesini öňe sürýär. Ol ykdysady meselelere girenok ýa-da özara insan gatnaşyklary meselesine girenok. Ol gaýta şeýle gatnaşyklaryň bardygyny aýdýar. Magtumully iki sany goşgy bar, bir goşgysyny aýdýar, milletin häzirki gep gurrundan adadasından jür bolup men başymy alyp gitmäge diýär. Ýagny men şundan mecbur boldum başymy alyp gitmäge diýär. İkinci bir tarapdan öz ýurdumdan aýrylma diýär. Ne elbetde meniň çakçenim, meniň şahsy çakçenim. Şol döwürlerde de adamlar meselem Türkiýe ýa-da Iraga gidip gadan jeden bolmaklary mümkin. Gadan üçin giden bolmaklary. Sebäbi şol ýerler, şo döwürlerde Magtumulydan öňräki hem Magtumulydan soňky döwürlerde İslam dünýäsiniň, onda da sünni mezhebine uýan İslam dünýäsiniň merkezleri bolupdyr. Ulu şäherler bar, İstanbul ýaly. Ol ýerde de gadan jetmek, gün güzeran dolamak ýurdum içinden ganimet bolan bolsa gerek. Şoň bilen birlikde Magtumuly ýene daýdýar, bir awlyjak bolup sen bama düşme diýär, bilbil ýaly. Ýagny duzoga düşme diýär. Ol duzoga düşmezligi, bir öz ýelinden beýle bir uzoga gitmezligi özüne pende diýär, özüne maslahat berýär. Ykdysady taýdan. Şoň bilen birlikde ol daşardan kimdir birini ag edilmek meselesine oňa garşy durýar. Magtumulynyň häkimiýet bilen gatnaşygy barada görüňetsek, Hudaý berdi, onuň hanlar we beýler barada käbir goşgulary bar. Şol sany şo döwrüň resmi däl ýöne halkyň aňyndaky hökmürwan güýjüň, ýagny mollalaryň taglymatlaryna da watyl tanqidi çemeleşipdir. Şoňa meňdeş meseleleri siz ýazyjy hökmüne Magtumulynyň haýsy işlerini görýäňiz? Ol bilen ine ýykawaşlady diýen eserinde Urrumsudan bolan haramkor beýler ýurdy bir ýanyndan ýykawaşlady diýär. Ýagny ýurdy ýykýanyň beýlerdigini aýdýar. Şoň bilen birlikde ol şol beýleri gollaýan, ýagny şolaryň ideýalaryny wagt edýän ýa-da öz çykyşlaryna şol beýleri propagandaýarlayan mollulary da diýip geçýär. Ol meselem 60 ýaşan 70 ýylky soplar adgalanlar ay günüňiz batmaga diýär.
Inni şuadaki başka setere ünsverseniz 60 yaşan 70 yılka soplor diýär. Ýagny soplorun özü yaş, ýöne olaryň döwri, olardan has öňden gaýdýar. Şol siýasat ýagny soplorun alyp barýan siýasaty ondan has öňden gaýdýar. Şonuň bilen birlikde magtumuly hiç ýerde şol mollulary ýa-da şunu beňdeş özüni kult saýan adamlary bir aýratyn hormatlap ona nähilidir bir sadaka vermekmi ýa-da bir pary peşkeş vermekmi ýa sowgat etmekmi şol meseleni öňe sürenok. Ol gariplara zadyňyz bolsa beriň diýär. Aç galan adamlara beriň, ýetimlere zadyňyzy beriň diýär. Sen ýetime bir zat bersen, ertesi gün ýygyňdan barar diýär. Ol şol pikiri öňe sürýär. Şoň bilen birlikde ol ýerde derwişi görseň ondan doğa al diye. Ýagny Hak Taala diýip öz günü üçin gezip ýören derwiş ýaly bir päkide ruhy arasynda adamy görmendir. Hut şonu öňe sürýär. Şoň bilen birlikde şol päkide adamyň hak ýolunda gezip ýören derwişi goýmadylar öz ýoluna gitmäge diýär. Hatta şolar ýaly adamyň öz ýoluna gitmegine päsgel berilendigini, ýagny beýleki bir tarapa, şol begilermi ýa-da mollu soplarmy şolaryň tarapa çekiljek bolmanyny açyk aýdýar. Häzirki garaşsyzlyk ýyllary magtumulynyň şol başda da aňdaýşymyz ýaly çok garaşdym ajap ýam gelmedi diýip zaryny çeken döwrüni meň diýärmi? Şeýle de haýsy döwri arzulapdyr. Magtumuly Türkmenistana häkimiýet geçen 30 ýylyň dowamyny magtumulyny sygdyrdymy siziň pikiriňizçe? Ol şeýle hakykatdan ol başga aýdalan pikirler, meselem Türkmen binasy ýa-da Türkmen döwletine ähil bolmaly ýa-da Türkmeniň agzyrlygy baradaky aýdan pikirleri elbetde şahyryň öňkü dörejilik, irki wagtdaky dörejiligini, ýaş döwrüni, entek ihlasly döwrüne degişli bolmagy mümkin. Sebäbi şol ýaşda ol öz döwürdeşlerini, gaýratly ýigitleri söwüşe çagyrýar. Bir mert bolup halkyň öňüne düşmäne çagyrýar. Ömrüniň ahyrynda bolsa çok garaşdym, azyp eýäm gelmedi diýär. Ýagny şol eýämiň gelmedigini aýdýar. Inni şu ýerde ýene bir hakykaty ýatlamak gerek. Ol Gurban Durdy Zelili, ol Magtumulynyň ýegeni hem Magtumuludan soňra ýaşap geçen uly şahsiýet. Zelilide şeýle setir bar. Görmedik ýaşy döwrüni diýär. Zelili aýdýar, "Muň hiç bir ýaşy döwrüni biz görmedik" diýär. Ýagny Magtumuldan soňra da şeýle bolupdyr. Zelilem öz döwrüne bir näçe hanlar wurtdyr, begiler wurtdyr. Ýöne şolaryň hiç biriniň ýaşy bolmadygyny Zelili aýdyp geçýär. Indi biz öz döwrümizde gelsek, meselem Sowetler zamanynda türkmenler bagtly durmuşa ýetdi diýip aýtdylar. Aýdym edip aýtdylar, ony bir näçe ýerde gaýtaladylar. Ýyllar boýy gaýtaladylar. Garaşsyzlyk zamanynda Türkmenistanyň ilkinji prezidenti biz Türkmeniň altyn asyryny indi urýas diýdi. Ýagny biz gowluga indi gelýäs diýdi. Ondan soňky ikinji prezident ol häzir aýdýar biz Türkmeniň gowy döwrüni häzir gurýas, indi gurýas diýär. Olam edil şuny gurduk diýenok. Ertirki gün gurjakdygyny aýdýar. Şeýdip şol ýagşy zaman bir gynansalam şol ertirki güne geçip otyr, ertirki güne geçip otyr. Şol pikiriň göz açynda da Magtumulynyň şol aýdan sözi çok garaşdym, azyp eýäm gelmedi diýeni ýatan ýaly bolupdyr. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.